Çempionlar Ligasy dolanyp geldi. Şu hepde bir näçe oýunlar boldy. Ronaldo haterlaryň agdyny yapdy. Mbappé bolsa Real Madrid'i ýok etdi. Barcelona Europa Ligada Napolini özünde otup bilmedi. Ve başkalar şu bölümümüzde. Onda näme? Eller ýokary kaldyryp like basýas, agza bolmadyňyz bar bolsa agza bolup tomoşa edýäs. Futbol täzelikleriniň 12-nji bölümine bolsa başlaýas. Angliýa çempionatynda Manchester bilen Brighton duşugynda Manchester United 2-0 hasaby bilen garşydaşyny ýeňdi. Gollary bolsa Bruno Fernandes bilen Ronaldo sarly. Gollaryň birini ekranlaryňyzda görüp bilersiňiz. Ziyara spor çeşmesinin aýtmagyna görä Monaco şäherinde Borussia bilen Holland'ın görkezjileriniň arasynda duşuk geçirildi we dilde oýunçyň Real Madrid'e geçmegini gürleşilip goýuldy diýip çeşme habar berýär. Mbappé Çempionlar Ligasynyň çäginde oýnanan Real Madrid bilen duşukda soňky minutlarda PSG 2 golunu getirdi. We hasap 1-0 Fransiýalyň toparyň hasabyny gutardy. Liga Europada Barcelona Napoli bilen ilkinji duşugyny geçirdi we 1-1 oýun deňlikde gutardy. Haýsy toparyň indiki tapkara geçmegini bolsa Napoli'de belisi bolar. Ralf Rangnick mösümüň ahyrynda baş tälimçilik wezipesinden gitjekdigini bilýär we toparyň sport direktory bolup galmagy meýilleşdirýär. Topar bolsa geljek Tomsk transferlikde Leipzig toparynyň orta gorukçysy Christopher Nkunku oýunçusyny topara getirmek üçin gözüňde tutýanlygyny habar berýär. Tele alyp barjy showman Morgan David Beckham'ın üstünden bir gol tutdy. Düşündirýän. Morgan Twitter sahypasynda Beckham'ın çyndan futbol oýnap bilýänini görmek oňa duýgu diýip başga bir Beckham atly regbist oýunçynyň suratyny goýdy. Dostlar, aýdýança futbolçy barada videomyzyň ses berişi dowam edýär we David Beckham öňde barýar. Sapşestva geçip ses berip bilirsiňiz we ýakyn wagtda jemin edip haýsy şol legenda futbolçy barada videomyz çykar. Çempionlar Ligasynda Manchester City Sporting'i 5-0 hasaby bilen ýeňdi we indiki tapkara geçdi diýsem boljak. Manchester City bolsa indiki tapkyrlarda üstünlük arzu edýär. Çempionlar Ligasynda mundan başga da ilkinji oýnanan oýunlaryň sany ekranlaryňyzda. Paris Saint-Germain aýtýşymyz ýaly Real Madrid'i ýeňdi. Sporting Manchester City 5-0, Inter Liverpool 2-0 mihmançylyk tutdy we Salzburg bilen Bavaria 1-1 hasaby bilen gutardy. Bu oýnanan oýunlarda hem iň gowy oýunçylaryň sany hem belli boldy. Olaram ekranlaryňyzda. Jorginho'ny Italiýaly Roma öz toparyna getirjek bolýar. Romada bolsa soňky oýunlar gowy netije görkezip bilen oklar. Bu ýagdaýa toparyň baş tälimçisi Jose Mourinho dälirýär we oýunçylar agdyna geleni diýär. Topar güýçlendirmek üçin Jorginho'ny Roma aljak bolsa da azyndan 100 milyon euro gerek boljakdygy bir näçe şeşmeler tarapyndan aýdylýar. Size bilmedim, ýöne men bu zada ananamok. Barcelona dilikde toparyny getirmekden elini üzerok. Juventus'am dilikde gowjy finansiýa ýagdaý gazanmagy garşy däl. Bu barada Calcio Mercato çeşmesi habar berýär. Ýöne Xaviň baş tälimçiliginde näme bilen dilikt gowy oýnarmy? Bu diýdim Xaviň taktikasy tik-taka bolup diliktiň oýnaýan stiline dengelenok. Meselem Chelsea alsa Gollandiýaly oýunçyny, onda Tuchel ýaş oýunçyny maksimum edip biljek işlerini oýunçydan alyp biler. Görürüz, öňümüzdäki Tomsk transferlerde belli bolar. Dostlar, Çempionlar Ligasynda öňümizde gowy oýunlar ýakynlaşýandygyny aýdyp geçen Manchester United bilen Atletico Madrid'i hut özüm görjek. Ondan başga da beýle oýunlara mören gyzykly boljak. Tomoşa edip bilersiňiz. Bu oýunlaryň jogaby oýunlary bolsa mart aýynda geçip ähli komandaň indiki raunda kim geçenligi hem ma'lum bolar.
Dostlar, biz eýen futbol täzelikleriniň 12-nji bölüminiň soňuna ahirlap gelýäs. Halan bolsaňyz like, täzeliklerden habarly bolmak üçin jaňjagada basyp, agza bolmadyňyzam agza bolup izarlap bilersiňiz. Öňümizde gow oýunlar garaşýar. Mösüm entäk utaranyk, ortasynda geldik, ortasynda gezip börs. Biz bolsa Dünya Futbol YouTube kanalynyň adyny her biriňize, her bir agzamyza sag bolsun aýdýas. Siziň barlygyňyzda kanal bolsa öz işini dowam edýär. Onda näme? Indiki bölümlerde duş yançak, hoş, sağ olun.